Sonra oğlanlar qatken veriyor. Hava şonçuk men sepeňizde gyzlara da diýen şeýlere sepin. Edil degäýse ýüzüňize hökman paxtajyk bilen süpürün. Hökman hep öňem aýdýanlar men size. Biberiyany hiç kim ýamanlabam bilmeýär, hiç da diýbem bilmeýär. Hudaýa müň şükür. Iň köp satylýan datlarymyň arasynda ýamanam gowzat. Saçyňyzyň düýbüne bir otuň çöpüň isi bar ýa minus tarapy ýöne galap is berip durana kelläňizde uçýanlar göni. Bir sepäýäňde bul nemede otdan çöpden ýasalanda hatda şey diýip iýdirýäňiz ştaýlaňyza nisip bolsa bir ornuda Türkmenistanda da gelýänler habaryňyz bolsun onuň arkaýyn alyp bilýäňiz sakalyňyza, gaşyňyza ýöne serasapjy tip bilýäňiz arkaýyn soňundan ýuwmak bolan saçyň gowy bolsun, öl bolsun, kirli bolsun düýbüne